Ine San Fransiskoda Türkmenistanymyzy, ata watanymyzy tanyşdyrýarys. Häzir sergi başlajak bolupdy. Ine San Fransiskonyň ajaýyp ýerleriniň birisi. Ine şu ýerde ine bizem ine e, ata watan Türkmenistan hökmünde ine Türkmenistanymyzy tanyşdyrmak üçin ine öýümize näme bolsa getirdik. Türkmenistan bilen degişli. Elbetde satmak üçin däl. Ýöne görkezmek üçin, tanyşdyrmak üçin. Ýöne ine gelen myhmanlarymyza ine türkmen däp-dessurlarymyza laýykda pişme bişirdik düýn öýde. Nesip bolsa ine arkada-da köp bar. Ine şeýle bir paketçigiň içinde ine iki sanyja edip çiken hem nemedi paýlamana. Ine başga-da ine näme bar bolsa diýen ýalak. Türkmenistandan gaýdanda alyp gaýtýan ine çagalar bilen geldik nesip bolsa. Indi başlajak bolupdy. 11-de başlaýar. Eger Amerikada, San Fransiskoda şu töwereklerde araňyzda bar bolsa, kim gyzyklanýan bolsa gelseňiz ine ine şu ýerde ine başga döwletleriň kim bar. Gazaklarymyz bar, ine gazak goňşularymyz, Azerbaýjan goňşularymyz bar, özbekler bar, başga türkler bar ine ine. Indik başlanok, ine başlajak bolupdy. Ine görkezeyim. Ine şu ýeri ine San Fransiskoda ine e, Market Street diye Iň köp kompaniýalaryň ine şu köçe, uly köçe. Ine şu ýerde kompaniýalaryň merkezleri ine şu ýerde ýerleşýär. Gowy ýer. Ine adamlaryň gelip giden ýerli ine. Bärsine wagz alýarak. Öň Ata Watan Türkmenistan, Ata Watan TV YouTube kanalymyzda wideolarymyzy gören bolsaňyz, bu ýerler size tanyşdyr. Ine nesip edenden ine ine daşyndan ine görkezilişi ine şeýle. Ine. Entek başlanok 11-de başlaýar. Sagat şu wagt 10:20. Ýene 40 minutdan dan başlaýar. Eger ýaňky aýdyşym ýaly Amerikada, San Fransiskoda şu töwereklerde Türkmenistan bilen baglanyşykly e, raýatlarymyz bar bolsa, ine Gelseňiz ine hem tanşarys hem-de ine şu ýerde-de e, näçe adam köp bolsa elbetde gowy. Ine şeýle görkezeyim. Ine konsert bar bärde, tans görkezile nemeleri bar ine. Ine ine gazak doganlarymyz garajöýümiz ine biz garajöý diýýäs, agöýümiz gurupdyrlar ine gurup atýarlar. Ine eken. Başga da bar. Nesip bolsa bu arada Ata Watan TV YouTube kanalynda men wideoda çekip goýjak. Ine tanyşdyrmak üçin şeýle diýdi. Eýsem biz näme getirdik ine. Ineleken şeýle sumkaçyklarymyz. Ine düýeçikler bar, ine mousepadler bar. Ine türkmen gelin ýigit. Ine ineleken ine Ata Watan Türkmenistan žurnalymyzyň öňki sany bardy ýanymyzda. Ine şony getirdik. Ineleken Ineleken şeýle. Ýa ýokarda da näşe sumkalarymyz. Ineleken ne baýdagymyz. Ine bärde de ine Türkmenistan dedik 37-nji nomer. Ineleken şeýle. Şeýle baýdaklarymyz. Ine türkmen don atly onu getirdik. Ine.